Kyn günde ýakynymyň haýsyndan derek bolar? Göwnüm üçin men diýäýiň adam öýkelek bolar. Durmuşam pelek bolar. Mendenem gerek bolar. Şol wagt şul oglanda ýukajyk ýürek bolar. Janymam bererdim. Çagyrar gelerdim. Paýlaşardym derdimi. Eger-de şo zatlara mynasyp dost bolsa. Ol gülse gülerdim. Ol ölse ölerdim. Gerek bolsa dostum üçin ýalňyşyp bilerdim. Eger-de ýalňyşanma mynasyp dost bolsa. Näzini çekerdim. Dyzyna çökerdim. Alnyndan öperdim. Eger-de şo zatlara mynasyp ýar bolsa. Göz ýumup alardym. Törüme salardym. Öň ýanan gyz bolsa oduna ýanardym. Eger-de şo zatlara mynasyp ýar bolsa.